Türkmen taliplerinin sesiyalardan soň ýurda dolanmaklary talap edilýär. Daşary ýurtlarda okuyan Türkmen taliplerinin sesiýa synaklarynyň dynyň pursatlary dessine, ýygyna Türkmenistana dolanmaklary talap edilýär. Soňky bir näçe günüň dowamyny Türkmen resmileri daşary ýurtlardaky talipleriň ýene atalaryna, garnaşlaryna jaň edip, bu barada ýörüýti görkezme berýärler. Yerli polisi işgärleri öýümizde jaň edip, sesiýany dynyň pursatym, dessine ýurda dolanyp gelmeliligimi aýdypdyrlar. Ol sesiýanyň guturun senesi bilen ýurda gaýdyp gelýän pursatymyň hem deňeşdiriljekdigini aýdyp, eger bu wagt araçagy 1-2 günden artyk bolsa, maňa garşy çäri görüljekdigini de duýdurypdyr diýip, häzir Belarusda bilim alýan türkmen talibi Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Şol wagtda polisiýa işgärleriniň bu täze talabyň maksady we görüljek çäreleriň mazmuny barada talipleriň garnaşlaryna hiç hili maglumat bermeýişleri ýaly olar Azatlyk radiosyna hem nähilidir bir düşündürüş bermekden ýüze gurdular. Emma Azatlyk radiosynyň ýurdun migrasiýa ullugynaky ýagdaýlardan habarly bir çeşmesi. Mundan beýlek daşary ýurtlarda okuyan türkmen talipleriniň diňe 9 aýlyk, ýagny bir okuw ýyly möhleti bilen ýurdun daşyna goýuryljekdigini gurrun berdi. Emma daşary ýurtlarda bilim alýan talipleri girdilýän bu çäklendirmeleriň maksatlary dogrusyny häzirlikçe hiç hili maglumat almak başartmady. Şol bir wagtda bu soňky özgörüşlükler türkmen häkimetleriniň raýatlaryň biometrik maglumatly ila tarasyna zagran diýip atlandyrylýan pasportlarynyň möhletini 5-den 1 ýyla çenli azaltmak planlarynyň ýa-da gawat geldi. Ýatlasak, gurrun gidýän pasportlary almak, olaryň möhletini uzaltmak proseduralary diňe Türkmenistanyň özüne amal edilip, ýurdun daşary ýurtdaky wekilhanalaryna bu işleri etmek mümkinçiligi ýok. Azatlyk radiosynyň ýurdun migrasiýa gullugynaky çeşmeleri şol pursat bu ädimiň esasan daşary ýurtlardaky zähmet migrantlaryna gönükdirilendigini aýtsalar da, häzir munyň ýurdun daşyny bilim alýan talipleri hem täsirini ýetirjege meňdýär. Galy bersede daşary ýurtlardaky türkmen talipleriniň sesiýa synaklaryny tapşyryndan soň ýurda dolanmaklary baradaky talapdan ozal türkmen häkimetleri ýurdun daşyndaky taliplerden ýurdun bilim ministrligine degişli yerli bilim bölümlerini hasaba durmak talap edilipdi. Sözümizin ahyryny bellesek, ne ýurt resmileri, ne de döwlet mediasy daşary ýurtlarda okuyan türkmen talipleriniň ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklary, olaryň ýurda gelenine diplomlaryny ikrar etdirmekde, iş tapmakda duçar bolýan meseleler barada hiç zat aýdylmaýar.